Bizim Türkmenliğin ahli näme şol kıyışık da bilýärmi? Ödün awatan bolar diýip barakin biri beter bir yalta bar getiripdir da. Ödün awatan bolar ogul halk bilen işin bolmaz diýip he o da gaty ýalňyş şey. Gaty ýalňyşdyk. Kur'an'da geldi. Sure-i Furqan'da cihat diýerler näme? Cihadyň aňyr başy kafirler bilen kılıçda koşmaklyk. Ondan merde kän cihat bar. Mevlana Muhammed Ömer Sabari rahmetullahi aleyh fatawasyna gelýär. Cihatdan sorapdyrlar. Onda şu mescidi yörtmekdir. Mektep yörtmekdir. Mollaçylyk yörtmekdir. Şeriat uğruna tapşyryk yörtmekdir. Şu dawat tebliğ. Haýdy bir zady ki şeriat uğruna dinin ötmekdigini alada baha diýipdir. Şuň hemme cihady fi sebilillah giýredipdir. Soran Kur'an'dan ayet getiripdir. Sure-i Furqan'da 50-nji aýetinde Allah Teala näme diýär? Fela tuti'il kafirin. Ey Muhammed Mustafa aleyhisselam, sen kafirlaryň diýenini etme. Bir bolýa kafir dini inkar eden kafir. Bir bolýa musulmanyň köfri var. Bir kafirin köfri var. Kafirin köfri ola kula hemede inkar edip başlaýar. Musulmanyň köfri näme? Musulmanyň köfri dinine diýantek bazady ýok diýip başlaýar. Edenak, yeňil tutýar, maskara etýär, birdan etýär. Şu musulmanyň köfri diýipdir. Allah Teala näme diýär? Fela tuti'il kafirin. Ey Muhammed Mustafa kafirlaryň diýenini etme. Näşkür nasifas bolup beren adamlaryň uğruna gitme. وَجَاهِدْهُمْ بِهِ جِهَادًا كَب۪يرًا. Şu Kur'an bilen cihad et diye Huday Teala. Kur'an nemen doğruluya? Kur'an awal başına akidan doğruluya. Amalı doğruluya. Ve khastan khas ahlakı doğruluya. Sıfatı batinin doğruluya. Şu tayda Müslüman doğun awal baştan mücahid bolmaklık o da. Peygamber nemen diye? El-mücahid men cahede nefsehu deyiptir. Mücahid ola demiyor ki öyle bilen uğraşıyor. Öz gözün namehlinden takkacak, gıybattan takkacak, töhmetten takkacak ödünü. Ödün telekeçlikten takkacak, şuradan mücahit deyiptir. Bir kadam, bir zahmet ba, xod sadiden çüreyim, ödünü doğrulamalı. Bu ikinci zahmet neyme? Cami-i sadi. Cami'nin kabalında Müslüman doğun, bizim neyme var? Zahmetimiz var, borcumuz var. Huday tebarek ve teala Kur'an'la kafirle bilen cihad ettiğiptir Peygamberimize. Bu münafıkla bilen bila nispet Müslüman hayışına aslameyle bilen ki bedgatları yok datlar yoğun ketbeli ola bilen cihad ettiğiptir. Kafirle bilen cihad ne bilen bolýar? Kılıç bilen bolýar. Ol ady musulmanlar ki la ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyip emma şeriatda ters datlar yoğun ketbeli ola bilen cihad ne bilen bolýar? Ola bilen dil bilen bolýar. Ya eyyuhan nebi ey peygamber Sure-i Tevbe'de 73. ayetinde gelýär. Ya eyyuhan nebi ey peygamber cahidil kuffar kafirle bilen cihad et kılsın bilen vel munafiqin adı musulmanları ki şeriatda ters yaşap berler ola bilen cihad et ne bilen dilin bilen dipdir. Aytmaklyk, diýmeklik, zähmet çekmeklik